Dostlar hemmäňize köp salam men Juma bu gün size Polşada marketiň bahalaryny ýagny iýip içgileň zatlaryň bahalaryny market bahalaryny görkezmekçi. Gysgaça aýdamda şon ýaly arkamdaky marketi bilýänsiňiz Bedir Biedronka diýýär-de nädip okaşynam bilemok dogrusyny aýtsam biz Bedrionka zat diýýäs. Bu kekene diýmek bolýar suratda görnüşi ýaly. Garaz şon ýaly dostlar wideo geçmäkäm aýdyp geçeýin bärde Polşanyň pul birimi zlot ýagny zloty diýip geçýär. 4 zloty 1 dollar şu wagt we ortalama aýlygam bärde 3500 we 4000 zlot arasy. Şoň üçin hem bahalary deňeşdireňizde şo zatlar üstünden görüp deňeşdirseňiz has gowy bolar. Garaz şon ýaly. Galanam näme? Geliň geçip göreliň içerde bahalar nähili, nähili arzanmy, gymmatmy? Şuny alalar birini. Başga bir sany ýetermi? Saat girişde gülbat bar. Görmek isleýänleriň bar bolsa. Bularam kolalaryň zatlaryň bahasy. Bumaga bar. 7 zlotdan bahasy. Kola bar. Näçe? 2 santy 4.49 diýip geçýär. %30 arzanladyş bar eken şuma. Kola Zero. Garaz şon ýaly. Dostlar bärde-de şun ýaly paketlenen nemeler bar, salatlar, zatlar bar her hili. Bahalaram 4 zlot, 5 zlot arasynda oýnaýar. Şun ýaly. Şon ýaly. Başga? Bularam taýyn tortlar, zatlar, ýaňky süýjülikler. Bahalary şu ýerde 2 zlotada bar. Içi näme bulaň? Frambuazlysy bar. Başga näet bar? Şuny ýaly Snickers bar 15 zlotdan. Şu ýerde neme bar eken? Tiramisu. Olam 10 zloty. Şuny ýaly gapda. Bundan başga-da şuny ýaly süýjüliklerden bar. Donut hatda donutlarynyň tagamlary örän. Bäri bolsa çörekleň satylýan ýeri. Her hili çörekler bar. Şuny ýaly çigitli zatly dieta zat tutýanyňyz bar bolsa araňyzda şolaram bar. Ýok Çörek aldyňmy? Nirede bar eken? Dur görkezeýin şunu. Çöregem dostlar biziň alýanymyz şul hemmesini şu wagt biz aldyk. Bahasy näçe daý şuň? Bahasy seretmedim. 4 zlot zat bar idi. Bahasy 3,5-4 zlot arasynda 900 gram. Biz şunu yiýäs. Çörekçi bolanymyz üçin özümizden. Garaz şu çörekleriň bahasy 4,5 zlotdan başlaýar. Dostlar şu taýda sygryň kyýmasy bar, ýagny üwelen eti bar. 400 gram. 400 gram, bahasy 10 zlot. Muny iýen bolsalar arzanam. Hawa. Bu, bu näme üçin arzan? Bu näme? Doňuzyň. Ha, bu doňuzyňky 500 gram. 500 gramy 600 zlot. Doňuz bärde bilýäňiz köp iýilýär. Şonuň üçin hem bahasy arzan. Dostlar indi şu taýda towugyň budy bar. Şeýle görelim. Bahasam kilesi 6.49. Kilesi 6.49. Her hili agramly nemesi bar alyp bilýäňiz. 600, 500 gramlygy bar. Başga näme şu ýerde-de towugyň döşi bar. Görelim. Bahasy aýtdy bolýar. Bolýar. Hawa, towugyň döşüniň bahasy 17.89 kilogramy. Muň bahasy gymmatrak hawa. Sport zat etýänden fitnesçiler. Günü kyn. Başga? Dostlar bäri bolsa, şaladilnik bolsa taýyn zatlaň ýany satylýan ýeri. Meselem şular börek. Börekler. Hawa. Kartoşkalysy bar, onuň ýaňky kolusy bar. Garaz şon ýaly. Özüňiz şuny meselem suw gaýnadyp iýip bilersiňiz. Ondan başga-da Ondan başga näme bar? Ondan başga şun ýaly ne towuklar bar. Görýäňiz? Taýyn. Munam şo gyzdyryp iýäýmeli. KFC towuklar ýaly towuklar. 400 gram pizza diýýär. Satyp almaly. Awa. Börekleň bahasyny aýdyp geçmändim, ýaňy 3.25 bahasy. 3 3 zlot 25 tenge bolýar-da. Aýdanda. Şu ýerde pizzalar bar, taýyn doňdurylan edilen her hili pizzalar bar. Bahasy 9 zlotdan 12 zlota çenli gitýär. Orta boýly pizzalar köp kişini doýurar bular. Ondan başga-da bärde kolbasa önümleri bar, her hili bahalary. Ine şu ýerde 2.19-a bar, sosiskalar. Başga näme? Görkezeýin. Meselem, şuň bahasy näçe? 2 lira da başda 1.95. 1.95 bir 400 gram. Ha, 1 zlot 95 kuruş. Ýa-da 2 zlot bolýar. Bahasy. Ine şuň ýaly bar. Ol arzany düşdi eken 5 zlot bahasy. Onuň ýalylaram gyzyklanýan bolsaňyz bularam bar. Şeýle. Ýöne hemmesiniň içinde bulan doňuz bardyr, iýýänleriňiz bar, iýmeýänleriňiz bardyr. Bahasy 10 zlot. Dostlar ine bulam şo ýaňky aýdan e, taýyn pizzalarymdan diýenimden birisi. Bahasy 5 zlot. Garaz bulaň peýnir görnüşleri örän kän ýaňky aýdyşym ýaly. Ýogurt görnüşleri hem kän serediň. Ýaňky aýdan miweli ýogurtlaň içinde klubnikasy bar, ýagodnysy bar, almaly zatly bar, erikli bar. Garaz şeýleräk. Bahalaram 2 zlot, 1,5 zlot arasynda üýtgeýär. Ýa bulam ýogurt. Bahasy 2 zlot. Grek ýogurt diýilýär. Ýogurtlar sada ýogurtlar şu aňyrda jogurt diýip. Ikisem sada ýogurt. Şularyň bahalaram 2 zlot. Öýe alalım birini. Alalım şundan birini. Ala aňyrkyny ala aňyrkyny tamam. Şumy? Biz şundan alýas munany grek diýip ýunanlar neme grekler bilýän türkmen ýogurdy ýasyp bolýar. Eýe çykyp alypdyr. 2 sany alýas ýetermi? Ýa 3 mi alaýyn? Ýok boldy. Şu ýerde süýtler bar. Süýtleriň bahasy nähili? Meselem bular günlük süýt bolýar. Bahasy 2 zlot 40, ýagny 2.40. Ana, kefir de hatda şu ýerde 3 zlot bahasy. Ha? Dostlar şu ýerde goşmaça e, biziň daşary ýurda çykamyzda köplenç tapmaýan zadymyz Türkde ýok. Şol smetana. Bereniň smetanalar. Bahasy 2.25-e bar. Onuň 1 1.5-a bar. Onuň 2 zlota bar. Şeýlere. Ýagny bahalary. Öz ýa ýag nemesine görä üýtgeýär. Meselem şuňky 18 118 ýagly smetana. Hem şundan iki sanysyny alyp göreliň. Ýok, hatda bul arzan eken 118 bahasy 1.59 bilen 1.99. İki sany alayım, iki sany alsam bolýar. Dostlar biziň alýan ýaňky mesgämiz margarinimiz ine şu marka. Bahasam 6 zlot şu. Öyle. Ondan başga ine şunýalylar bar, 3 zlota. Onuň şu ýerde bar, 6 zlota. Meskeler her hili, her hili bahasy bar. Şunuň Dostlar goşmaça ine şunýaly aýaz babajyklar sowgatlyk. Bahalary 15 zlot. Meselem, şul meselem Aýaz babaň ädiginde içinde-de kiçijek şokolad Aýaz babalar bar. Bahasy 15 zlot. Dostlar, bäri bolsa näme bilýäňizmi? Bäri bolsa ýaňky şokoladlaryň zatlaryň satylýan ýeri. Meselem ine şunýaly milkalar bar. Näçe gram bolýar bu ullakan? Näçe gram aý bu sökwa? Ulag öyle. He, 300 gram eken, bahasam 12 zlot. 300 gramlyk milkalaň bahasy 12 zlot. Ondan başga, hawa, süýji kök bor, bularam bilýäňiz a şo, ýa ukrainler orslara ýakyn bolansoň, süýji kökäni gowy görýärler we bahalaram arzan. Ine şun ýaly. Ýa. Ine bular hem kileli ýaňky satylýan şokoladlar. Kilesi meselem şun ýaly bir şokoladyň kilesi 15 zlot. Bulam 15 zlot. Onuň başga näme bahaly meselem 40 zlota da bar şu ýerde. Bilemok nähili kän iýip görmänsoň. Şuna Bounty bar, Snickers bar, bahalary 30 zlot bular. Bilýänsiňiz Mars bar. Şon ýaly. Bir giden şokoladlaryň görnüşleri bar. Kile satylýar hemmesi. Bahasam 30 zlot. Dostlar, goşmaça bärde doňdurylan miweler bar. Meselem, rokka zat bar şu ýerde. Onuň neme bar, fasulýa bar, ýaşyl fasulýa doňdurylan. Ondan başga ananas bar. Neme bar, mango bar, onuň malina bar. Biraz şon ýaly doňdurylan nemeler bar. Miweler, bahalaram 3 zlot bilen 5-6 zlot arasynda oýnap bilýär. Bar, bärde kartoşka bar, bar bahasy 2 kile, içinde 2 kile bar. Täze kartoşka, şeýle. Görene. Bir paketde 2 kilo bolýar we bahasam 5 zlot 19 tenge bolýar da 5.20. Onuň sogan bar kilesi 4 zlot. Görene şeýle. Soganyň paketlerini görnüşem bar şuň ýaly 1 kilo paketlerde 4 kilo sogan bahasy. Ýaly öýde ýatanda käşir. Käşir türkmeniň bolmasa bolmazy palaw üçin. Näçe bahasy? Kilesi. Şu taýdan aldy. Kilesi 3 zlot eken. Brokoli zat başlaýdy. Brokoliň bahasy 379 zlot. Şeýle 500 gramy. No. Garaz miweler obşi aýdanda biraz gymmadrak, ýöne iýmezçe däl. Ýani on ýaly gymmat däl. Meselem, kelemler bar. Kilesi 2 zlot. Görýäňizmi? Ýani kelem bärde arzan. Kelemde gowy nahar edip bilýändigiňiz zatlaryňyz bar bolsa, üçin arzan arzan kelemler bar. Dostlar, pomidoryň kilesi, meselem 8 zloty bar, ýöne şu wagt bahasy biraz galypdyr bulan. Yani şun ýaly pomidorlar gymmat bolýar-da. Bahasy 8 zlot. Onuň paketlenen görnüşi bar bulan. Olaram 7 zlotdan şun ýaly 1 kilo, ýarym kilo paketlerde kilesi 7 zlot. Şeýle. Ondan başga. Ondan başga hyýar da ine şun ýaly satylýar uly hyýarlar paketlenen görnüşde 1-2 sany alyp bilýäňiz eliňize. Muň hem kilesiniň bahasy 9 zlot. Dostlar şu ýerde ne saýlama gyzyl almalar bar, gyzyl ýaşyl almalar bahasy 4 zlot. Görýäňizmi? Kile bahasy. Şonuň ýaly. Bir giden 3 ýaryma da bar meselem şular. 3 ýarym eken şul almalar. Bahasy. Gawun garpyzyň zadam bar. Ýöne bu wagt sezon bolmansoň biraz gymmatdyr bahalary. Meselem garpyzyňky 6, gawunyňky 7. Ýa biz alamyzda içi düşük çykdy. Giderek şu ýerden hem görelim. Sonra kiwi zadam bar. Bileti 8 zlot. Awokado zat bilen gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa, oňam kilesi 13 zlot. We şu ýerde köp kişiniň halaýan zadyňyz bolsa gerek, men-ä ýaman gowy görýän şuny, hurma. Hurmaň kilesem 8 zlot. Hä, ýene bir zat, iň möhüm zatlaryň biri, ýatdan çykaran zatlarymyň biri, neme, Banan. Bananyň bahasy 5 zlotdan. Ýöne kä günler ýaman arzana gelýär muň bahasy. Ýagny ýarym baha bar arzanlaýar o bahasy. Şuny ýaly meselem 5 litrlik ýok bagyşlaň 3 litrlik ýag bar. Bahasy 21 ýarym zlot. Ondan başga O näçe litr? Olam 2 litrlik ýalňyşmasam bahasy 19 zlot. Markasy üýtgeýär. Hawa, markalar üýtgänsoň bahasam üýtgäp bilýär şeýle. Oň zeýtin zady iýenleriňiz bar bolsa, zeýtin zadam bar şuny ýaly. Bahalary meselem şuňky 1,5 zlot. Şeýlemi? Dostlar, başga-da şu ýerde nemeler bar. Ýaňky bir anakom zat, ýöne bulaň anakomlary her hili içi, ýagny her hili tagamlysy bar-da, tagamlaram örän gowy, hawa. Meselem, 4 zlota bar, 3 zlota bar, ýagny 80 kurşa bar, 80 teňňä bar. Haýsy? Ha, bular makaron eken. Anakom ýaly oňa-da suw guýulýar, bişirilýär. Bahasam 2 zlot eken. Ýöräberiň. Aljak zadymyz barmy biziň? Hı? Maýonez da. Dostlar bärde ýene görkezmeli zatlaryň birisi. Ýaňky tomat bolýar däre. 500 gramy 3 zlot bahasy. Ondan başga ketçap zatda ketçup 3 zlota bar, 5-e bar, her hili. Peýnizler bar, meselem, şuny ýaly. Bahasy 5 zlot. Bular meselem 3 zlot. Dostlar şu taýda-da ýumurtgalaryň bahasyny görkezip geçeýin size. Şuny ýaly orta boý ýumurtgalar 20-li 12 zlotdan bahasy. Başga şuny ýaly onlular bar. Bunlaram 6,5, 7,5 zlotdan bahalary. Her hilsi bar, öz boýuna görä bahasyny üýtgeýär. Meselem, aýdaly, şular orta boý 7,5 zlot görýäňmi? Şu ýerde has uly boý bar. Bular 6,5 zlot. Näme üçindir arzanmyş, bereni. Şu ýumurtgalaň bar-a, ak bolany şu melä garaňda arzan bolýandyr, şony alyp bilermiň? Hawa, hawa, ýaňky ýumurtgalaň içi, ýagny daş görnüşi ak bolany melä görä has arzan bolýarmyş. Dost oglan aýtýar. Şon ýaly meleler näme bu? Organik diýilýän nämemi? Hawa, şondan. Makaronlar dostlar, meselem, şular 500 gramlyk makaron 3 zlot baha serediň. Her hili nemeler bar, görnüşler bar. Meselem, şu ýerde 2.30 da bar. Oň bir müşeli ýaly makaron bar, serediň şuňa. Şular eýýäm 2,5 zlotdan. Onuň başga. Hawa, onuň görkezeli. Şuny ýaly 150 gramlyk makaronmy nämemi şoňa meňzeş gaýnadylyp bişirilýän bir zat öýtýän özä. Bulam 2.79 bahasy. Aý, garaz şon ýaly meselem şuny ýaly reňkli makaron bar. Şuny ýaly bahasy 5 zlot. Hä, goşmaça biziň iýmäne zar boldugymyz bolan ýene bir zat bar şu taýda, olam näme bilýäňizmi? Greçka. Şeýle. 100 gramy. Ýok, 400 gramy 3 zlotdan eken. Şu taýda bürünç bar. Bürünjiň kilesem 6 zlotdan eken. Şekeriň bahasy bolsa şu ýerde 1 kilo şekeriň bahasy 3 zlot. Reňkli suwlaram bar. Reňkli suwlaryň arasynda meselem kolany görkezeýin. Meselem 2 sany kola 4 ýarym eken şuny ýaly 1.75lik kola bar. 2 sanysy 4 ýarym zlot. Neme bar eken şu wagt? Arzanlaşyş bar eken bärde. Ondan başga dostlar şu taýda Fanta, Sprite zat bar. Olaryň bahasy 2 ýarym zlot. Şeýle. Arzanlaşyşda. Hı? Poşok geldi lan. Gören. Hawa şu ýerde ine iň möhüm zatlaryň biri suw. 5 litrlik suwuň bahasy 1.79 zlot. Ýöne dostlar suw zat aljak bolsaňyz şu 5 litrlik aslynda dogrudan. Ýani has amatly düşýär. Götermäne zada ýaltanmaň özüňize bir Şu sany. markasyny kän zat etme, tawsiýe etmerin. Kän hawa markaň suw derejesi gowy däl ýöne içse boljak sen krantdan içeniňden gowudyr. Hawa. Şuny ýaly bir sany 5 litrlik alýaňyz ýanyňyzda-da näme aýnadan çüýşe alýaňyz. Hem töweregi goradygyňyz bolýar hemem ýaňky özüňizde arzan alanyňyz bolýar-da. Bärde-de nämeler bar? Soklar bar. Soklaryň bahasyny aýdyp geçelim. Meselem, ine, şuny ýaly sok bar eken, Tymbark diýýär ady. 3 zlot. 2 sanysyny alsaňyz 3 zlotdan garyşyk bolan sok. Ikisi 3 zlot eken şu. Şuny ýaly sok bar. Reviva diýýär. Bahasy 2.69 zlot. Ýani soklara aýdaly 4 zlot, 2,5 zlot aralarynda oýnaýar. Biziň alanymyz şudmy? Hmm. Meselem, bu 2 litrlik soklar Evet, uly gapda. anladım. Awa mega paket diýip geçýär-de. Bahasy 3 zlot. Şu an 2 litrlik. Munuň bahasy 3 zlot. Şeýle-le. Awa şu ýerde goşmaça görkezjek zadymyz patrak bar. Patrak zady diýip gelýänler bar. Çagalarym zadyny ýatlap zady. Şoň bahasy 3 zlot eken serediň. Ondan şuny ýaly popkorn mekge bar ýaňky patladylan mekge bahasy 1,5 zlot. 2 sanysynyň bahasy 1,5 zlot. Dostlar şu ýerde ýene görkezjek bir zadymyz bar. Ýöne öňünden aýdyp geçeli. Alkogol saglygyňyz üçin zyýanly we howpludyr diýip bir duýduryş geçip gideli. Soň galanam özüňiz bilýäňiz. Biz bahalaryny görkezeli. Garaşan ýaly. Gelin görkezeli. Meselem, Captain Morgan bar şuny ýaly. Bahasy 50 50 zlot. Seredin, bahasy 50 zlot. Bizimkiler varken esas içýän zatlary aşak tarapda arak. He, araklar bar eken. Arak yani gyzykýanlardylar. Araklaryň bahasy dostlar şu ýerde. Şuny ýaly absolýutlar bar. Şeýle bahasy 47, 38. Şeýle. Bärde-de kiçiler bar şolaň 27 bar, 25 bar. Her hili araklar bar. Bahalary. Yani şu ýerde 20 de bar bir görnüşi. Dostlar bulan kiçiligine seretmäň. Kelle hırsı erbetdir. İçeňde urýarsyň, ulynydan ýa. Ulynydan ýalardyr. Meselem ne? Nirede tersin 2 litrlik absolut vodka bahasy 85 zlot. Erbet. Yani. Ya bular şerap zatlar, bular geçip gitsen, bulan bahasy gymmatda 15-20 zlot arasynda oýnaýar. Ana. Gymmatda. Ha, bärde de şampanlar bar eken. 8 Şeyli. 10 zlot. 15 zlot, 10 zlota-da bar, 9 zlota, 12 zlota bar, 5 zlota-da bar şu ýerde bir şampanam arzan. Näme? Şampan. Ha, Miçe şampan, Miçeň bahasy 5 zlot. 5 zlot eken, arzana düşdi. Görýäňmi? Men eken bilemok ýöne. Öz Aýdyşyna bahasyny görä. 6 6.65 diýär. Martinler bar. 27 Uly zlot Martinler bersen. 27 zlot bahasy Martini. Başga Red Label am bar eken şu taýda. Bärde dostlar Red Label bar. Bahasy 50 zlot. Şu Red Label'ın. Şon ýaly. Başga näme bar? Ava Volantis. Ay garaz bir giden içkiler bar şu taýda. E, şun ýaly içkiler hem bar. Men eken bilemok. Siz görüň. Tanaýan bolsaňyz. Muny bilýärsiňiz oglanlar. Cin, ha, 16 bahasy. zlot ýagny ýaklaşyk 16 4 zlot. dollar bolýar. Hawa. Gymmadym bäri. Hakyky. Şurada nemelerim görkezelim ha. Pivalary. Sen bilýänlerini gel görkezsene düşündirsene şunu. Şu pivalaryň bahasyny da. Carlsberg var. 3.19. Ha, 1 3.19 dogry däl, 1 litrlik etýän. Ondan 2.39 da var şurada bir Carlsberg. Başka şurada ne? Bular anlayamadı. Castellan var 4 zlot. Bular hem meyveli, yankı yine Bular 4 zlot. Başka ne var şurada görkezeyim. Şular banşınlarını görkez ha. Men bilemem zaten bakalım. Da, adım da. Käbir alkolsuzam bolýar. Ýöne seredip alyň eger aljak bolsaňyz, käbir bulan al alkolsuzam bolýar. Özüňiz görüp okap alyp bilersiňiz. Mesela şun bahasy näçe? Aýdamyzda 2.89 dogry dälmi? Bir saat 2.89. Şol nemem. Yankı piwa. Başka var mı? Görkezip var mı? Bular hem ne arzanlı şu araklar da. Yani. Mesela şu arağın 2 santi 20 zlot eken. Dostlar gepin gysgasy şon ýaly marketden çykdyk. Şu wagt elimden geldiğinden size görkezjek boldum. Bahalaryny, zadyny ýaňky marketin. İnşallah yani videony halarsyňyz. Kemteräk ýerem bolsa bagyşlarsyňyz çünki menem kän bilemok da bahalaryny zaten täze gelem soň gelen bolsam şu tag 5-6 gezek gelendir. Şu elimin geldiğinden görkezdim. Garaz. Gepin gysgasy şon ýaly dostlar. Videony halan bolsaňyz like basmany unutmaň we ondan başga da aýtjak zadym kanala agza bolmany, abone bolmany unutmaň we teswirlerde öz islegleriňizi, ýagny nähili video isleýän bolsaňyz şony ýazyp belli edip bilersiňiz. Gepin gysgasy şon ýaly. Köp sag boluň, saglyk bilen galyň. Saglygyňyz, sag boluň.